Mehriban çağılar, eziz körpejeler, sagdyn durmuş yörelgelerini berjay edin. Wagtyna ukyňyzy alyn. Çağılar, dogry iýmitlenin. Bedenker we hemde sport bilen meşgullanyň. Ellerinizi ýygy-ýygydan sabunlap ýuwun. Dılgın çay için, kaynatılan su için, arı saçılık düdümlerini berjay edin çağılar. Limon, soğan, sarımsak gelip önümleri köpüräk eyin. Olun düdümünde C vitamin vardır çağılar. Çağılar, pasla göräk eyinin. Hova salkın bolsa, yılrak giyinmeyi unutmaň. Balalar, yine şu sadece düdümleri berjay edin. Ona näme? Janyňyz sag bolsun.